Entek ejeň dirikä. Şu dünýede iň bagtly adamlaryň birikäň. Jan berşi deý janyndan, ruhundan ruh bagyşlar, bagryňa bas gujakla, hataň bolsa bagyşlar. Aýtmasaňam barybir beletdir ähli zada, gözüňe bir garasa, kalbyň okar şo bada. Gulpaklyja gyz bolup, ýatlarsyň sen geçeni, seni görer ýaşarar, tanamarsyň ejeňi. Ýüzüňe nur çaýylar, Käbäň törüň nuruka, Gelip dur ataň öýüne entek ejeň dirikä. Ýöne çägi çäklenip, gurlan adam takdyry bir uçansoň gözüňden gaýdyp eje tapdyrmy? Alla delje süýjüden dogduk öýüň şirikäň, Gelip dur ataň öýüne entek ejeň dirikä. Telewizorda görüp diňe Mähriçana begenip oturýan. Çynyňy aýt ýöne goý. Diňe Mähri. Ruhuma ruh goşýan. Owazlar sazlaşanda gepleşik alyp barýan Begmyrat. Meniň ruhy çyraglarym şular. Ady production şu tarapyny kesýäň we ýaýradýaň bolýamy? Adamlar ine şu wagt tebigatymyz bir janlanýan wagtynda bir gowy görýän sungata sylag hormat edýän bir abraýly hormatly adamymyz Şul aýdymyň klibi ýok han dawaý şuň klibini edeli diýip ýörite klibini çekip otyrys janyňyz sag bolsun bir meýdanda hemmäňizem şular ýaly gözel tebigata çagyrýas tebigatdan üzňe bolmaň. Adamlar meniň iň şu wagt Gallarbat iline konserde geldim ýöritine Arslan janam dostumam göreýin diýip geldim ine Arslan jan ýörite hormat edip maşgalasy bilen garaşyp oturan eken. Hawa iň gowy diňleýjilerimiň biri Arslanjan. Jany sag bolsun dostumyň. Allajan toýuňyza geleli şul ojaga. Başyňyz dik bolsun. Ne mähriban adamlar Arslanjan ýörite tordam zakaz edipdir Ahmet Damdam diýip. Ýaşy uzak bolsun dostumyň ine maşgalasy bilen garaşyp oturan ekenler. Konsertden öň bärik geleýin diýdim. Janyňyz sag bolsun çagajyklar berekella hany gowy çapak çalaýly Arslan janyň Arslan dostumyň sowgadyny kabul etdi hudaý.